Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin tezi sanına hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyna. Hoş habar. Türkmenistan Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň wise başlyklygyna saýlandy. Hatay bilen Merkezi Aziýa hyzmatdaşlyk başlangyçlaryny tasdiklady. Ýewropada ýeketäk zaryat beriji ulanlar. Türkmenistan Aziýanyň kubogyny çeyrek finalda ýaly habarlar getirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Hoş habar. Türkmenistan Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň wise başlyklygyna saýlandy. Türkmenistan döwletimize Birleşen Milletleri Guramasynyň New York şäherindäki ştab kwartirasyndan hoş habar gelip gowuşdy. 7-nji iýulny Türkmenistan 7-nji gezek Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň wise başlyklygyna saýlandy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň berýäni habaryna görä, Türkmenistan şu ýol geçiriljek Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň başlygynyň ornwasarlygyna saýlandy. Şeýlelikde Türkmenistan bu awraýly guramanyň wise başlyklygyna 7-nji gezek saýlanýar. Ozal Türkmenistan döwletimiz Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň 58-nji, 62-nji, 64-nji, 68-nji, 71-nji we 75-nji mejlislerine wise başlyklyga saýlanypdy. Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisi 13-nji sentýabrda öz işine başlaýar. Ýokary derejedäki doguşyklar bolsa 20-nji sentýabrda badal galýar. Baş assambleýa Birleşen Milletleri Guramasynyň ýeketäk universal edarasy bolup, 193 döwlet onuň agzasydyr. Hatay bilen Merkezi Aziýa hyzmatdaşlyk başlangyçlaryny tasdiklady. Şu güni Gazaqstan Respublikasynyň paýtagty Nursultan şäherinde Merkezi Aziýanyň we Hatay Halk Respublikasynyň Daşary işleri ministrleriniň 3-nji dowuşy geçirildi. Oňa Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işleri ministri Raşid Meredow gatnaşdy. Gazaqstanyň Daşary işleri ministri Muhtar Tulaýberdiýiniň gurnamogyna geçirilen dowuşugy Hataýyň Daşary işleri ministri Wan Yi, Gırgyz Respublikasynyň Daşary işleri ministri Jenbek Kulubayew, Özbekistanyň Daşary işleri ministriniň wezipesini ýerine ýetirjek Vladimir Norov hemde Täjikistanyň ulug ministri Azim Ibrahim gatnaşdy. Ministrler Merkezi Aziýa döwletleriniň we Hataýyň döwleti ýowlaşlarynyň başlangyçlaryny durmuşa geçirmek babaty ýol kartasyny kabul etdi. Bu resminama howpsuzlyk, ulug we logistika, energetika senagaty güýçlendirmek, howanyň üýtgemegine garşy görüşmek, ýaşyl ykdysadyet, maglumat senagaty, saglyk goruş, medeniýet, syýahatçylyk we beýleki ugurlardaky strategik hyzmatdaşlygy öz içine alýar. Ýewropada ýeketäk zaryat beriji ulanlar. Ähli Ýewropa üçin ýeketäk zaryat berjisi ulanlar. Ýewropa Birleşigi mobil enjamlary üçin ýeketäk standartly zaryat berjisi ulanmak barada karar kabul etdi. 2024-nji ýylyň gözünde zaryat berjiler, naushniklar, kolonkalar we kameralar USB-C formatynda bolar. Zaryat berjileriň tezligi hem kepillendiriler we ılalaşlar. Bu tezi düzgün her ýyl müňlerçe tonu elektron galynlary azatmaga mümkinçilik berer. Şeýle hem bu çözgüt kömürturşy gazlarynyň zaňylaryny hem azaltmaga şert döredir. Bu karara garşy bolup durýan kompaniýalaryň biri Apple kompaniýasydyr. Sebäbi bu kompaniýalaryň meşhur iPhone smartfonlary üçin aýratyn zaryat beriji ulanýar. Soňky maglumatlara görä bu çözgüt sarp edijilere ýyrly zaryat berjileri satyn almak üçin 250 milyon euro taşytlamagy hemde her ýyly 11 000 tonna elektron galynlary azaltmagy mümkinçilik berer. Türkmenistan Aziýanyň kubogyna çeyrek finalda. Futbol oýunçy Türkmenistanyň ýaşlar ýygyndysy taryhy netije gatanyp, Aziýanyň kubogynyň iň güýçli ýygyndylarynyň 8-ligine düşmek başardy. Ýaşlar ýygyndymy arzyly üstünlüge Kataryň ýygyny topary bilen geçiren dowuşugyny 2-2 hasabyna deňlikde tamamlandan soňra gazanmagy başardy. Ýygyny toparymyzyň düzüminde Begenç Murat Muradow tapawutlanmagyň höttesinden geldi. Bu toparçanyň beýleki dowuşugyny Özbekistanyň hemde Iranyň ýygyny toparlary bir hasabynda deňmeden oýnadylar. Toparçylygyň beýseşiň jemi oýunçy şowly çykyş eden Türkmenistanyň ýaşlar ýygynysy çeyrek finalda B toparçanyň ýeňinjisi Awstraliýanyň ýygyny topary bilen dowuşar. Ine mehriban müştoklar. Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýle hem Baş assambleýanyň 77-nji mejlisiniň başlygy saýlandy. Beýniň işleýişini güýçlendirýän saz. Maýa Belgilijewa, usalyny gowşan arzu.
8 iyun Yıldızlar näme diýe günlük teleýnama ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtymyzdan okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten biziň Atawatan Turkmenistan prilajenýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanda görüşýänçek, hoş ta bolun.